Mara näçe? Abişin narxa mara 30 manatdan ekitjäs. Häzir. Meşe bir paçkan alın. Wow. Ağam götürüp gitmelmi seni? Bir aydym motor ýança Aşgabatdan mara taşla meni. Bir aydym ýarsy oturmaka eltern ağam min. Dinläň lezze tamam onda. Ay ne kim aydaray balaydı mı? Tanşa olanın bir aydı ağam. Doya çagyryň diýsen. Nomeryny bereýin. Ya, spasibo. Eline 20 man doklajak. Udalyda etýän şolaýdym gyjym bolýarmy? Bol çalto.